bir var eken, bir ýok eken. Elbetde beýdiýsem, sizem gadym zamanlarda diýen söze garaşýansyň. Ýok, gadym zamanlarda däl, biziň güllerimizde. Eri arka dağly, ajaýyp zamanada. Arzularyň onda da arzularyň hasyl bolýan ak mermerli şäheri Aşgabatyň aýasyny Akpamyk diýenler gyýjağız bar eken. Dogrusyň ertekidäki Akpamykdan tapawut ýeri kän eken. Mysal üçin 17 däl 4 san oglanlygy bar eken. Onsoň onuň eşiklerini awtomatlaşdyrylan kirýüji ýuwýan eken. Ol her gün egilip daşary tüpselenni, näçin daşaryny sorýan tobun sorçy çykaranoklar kadyp pikir edýän eken. Ay jigim, ir seherden başlayan da bolle däy. Sana hayran galaýmaly. Mene adamlara sen barada gurrun berýän. Sağlar ýatyr. Howwa, turmaga dödmedim. Howwa da istenem ýadap geldiler. Hudaýa şükür. Oglumyň hersiniň öz käri, öz ýollarynyň bardygyny begenýän. Dagy näme kakasy? Durmuşyň manasy öz ýoluňy, ykbalyňy tapmakda. Howwa. He, ýöne. Ýerkeýwan ýöneti näme? Ay hiçle. Yer aýtda. Nämen gamany ýen? Tüölemi, oglanyň hersi öz halan käriniň eýesi bolýar. Howwa. Körpäňem tüölemi giýje günnüt kitap bilen. Hormat hatlarynyň dagy sany ýitdi. Ýöne Akpamykjan meni gaty aladalandyryr. Gelber Hudym. Gelber. Yine de ağlar. Gelber. Gelber Hudym. Gelber. Ay howlu. Akpamykjana meniň pikirlerimden men ronok. Kustoyna diýsem ýüregim ysýady. Sport bilen meşgullan diýsem utanýan diýe. Kitap oku diýsem kellem agyrýady. Menem ony her hil ýol bilen bir zatlara urukturjak bolup gördüm. Bolanok, höwesi ýok. Sen alad etme. Hem zat yer beri olur. Hani yer uçurdan iyice garaymaly. Çağalar bilen akşam tag boluşdyk. Goý ýatybersinler, ýör hani. Durmuşda öz ýoluny tapmak üçin saýlamaly. Ine bu aşganaň ýoly. O bolsa daşary çykýan ýol. Ine bu bolsa ýatylýan otaga tarap ýol. Aşgana gitse gelir, ine daşary gitse bolar. Geljegi, gelmejegi gumana, ýatylýan otaga bolsa, gitse gelmez bolaýar öýdýär. Ertekiň dilini aýtsa. Ay jigim, menim sana ertekiň dilini aýtsam, sen şu boş gürrüňleriň besetmesen, ikizip bir ýalmaryn düşündiňmi? Düşündim dewaga, düşündim ýöne aklyň garagyjy ýany unutmagyn. Akpamyň bir dogany aýdyň giýjeler kärhanasyny işleýän eken.
Ýöne günnizlerine de çıra yakmak galygy bar eken. Gördün mü? Belledin mi? Gördümem, belledimem. Täsin. Elektrik energiýasyny juda az sarf edýänem bolsa, ýagtylygy beýlik çıralardan güýçli. Doğru. Ben tek barda. Nisip bolsa has aýdyň gijeler döreçik çıralar. Ine şu ýerde. Sen hemişelik ýanjak çyrany oýlap tapmaly. O çyrada hiç açan öçmejek çıra bolmaly. He, Kaliforniýanyň Livermore şäherindäki 118 ýaşly çıra ýalymy? O çyrany wara. Shelby elektrik kompaniýasy döredipdir. Ödüm 110 volt gözüne tutulan çıraň 30 watt güýji bar. Guinness rekordlar kitabynyň görnükli wekili. Häzirki wagtda onu internetiň üstü bilen online ýa-da göni aýlym üstü bilen filmek mümkinçiligi bar. Bu zat bilen bary juda täsin zatlar. Ýöne men düýbünden başga zady gözüňe tutupdym. Şondan bäri Akpamykyň begenji agasy hemişelik ýan-ýan çıraň gözlegine çykanmyş. Emma ol her näçe jan etsedi, arzugy başa bar beren okmuş. Ýöne o gözel näderiniň diýýän çyrasy düýbünden başga çıramış. Ey radio. Baran Akpamyga kömekleş. Ertirige dineliň. Bar. Begenji agama ýar gerek, ýürejigine taýerek. Day tuweleme. Sağ bol Jimjan. Sen gerek zadyň bolsa alyber. Alyber. Nahar eýlerini kitap okalmaýa. Alyber, alyber, alyber. Ine bu syýlaýanyňyz bolsa. Görünşi ýaly Akpamygyň türgen nogany. Oň ýylyň çaýyny içip ertirlik edilmekdäki bugünkü görkezden netijesi 3 sekunda deň boldy. Siz şahsy rekordyňyzy täzelemegi başardyňyz. Emma şol owadan gyýdan bolýan. Üstün çykmagy entek-entekler başarmasaňyz gerek. Ýöne ata-babalarymyz towşanam araba bilen awlap bolar diýipdirler. Ýöne sen arabaň şakyrda bärde marýansaň Gülnäz awtobusyň münerde gider. Sen onu nerden bilýän? Sebäbi ol towşan näle adamla ýollaşdyrgan. Mene gitdim. Arabaň alyp gitmegem ýatdan çykarmagyn. Sen hem çıraň bilen bolsan ay. Hanonna çağalar menem uğrayın. Jigimjan ellerine güller bessin. Neme jigim men goňur balagym bilen goňur koýnam taýynap goýaýda. Akşam gitmeli ýerlenmadi. Uy kyn görmeseň köşmez piraýda jigimjan. Wagt saňa dönün jigimjan. Sen bolmasaň näderdik? Elbetde ähli işler özümizde derdik. Şeýledem köp bilmiş. Boran. Yollaş Batyr. Siziň bugünkü görkezden netijeňiz dünkü netijeňize göre has gowy. Siz 3,2 sekund ir gelipsiňiz. Biz sizi bu üstünlüğiniz bilen gutlaýas. Näme baryň dilleşdiňizmi? Men gorkada netijem beýle baryň gyzyklandyrýar.
Urbanov, Men an berik gel. Salam Pelen. Qoğum dostum. Ýagdaýlar neçe? Akpamçan jigim, akşama mantıcı kurat pişiredim de bolyamy. Ejeme yok demedi. Bolya ağam gapdaly bilen gutapçyk. A belki başga zat. Yok jigim, adar edinme. Yatar garna bir mantyk öýdüm ýet. Ağam, meňe mektebe koçudyňdan habaryňyz barmy? Waq onna da göreli lokus diýsene. Göreleli, elbetde harma. Wy ýoksa da ine sana kömekçi. Gördük. Ey ýartuluk. Akpamyň pişi ýal bolup görmedi, uýaňy kömek et bolýamy. Ýör dost, gitdik. Yaxşı ýigdim hady köp diýlenna. Baňa denäme, her agam öz çöwrat takýar. Ýaket, akşam hormatly prezidentimiň Türkmen alawaý kitabyny okap otyrdım. Bilýärmi dost? Men şol kitaby eýýäm näçe edip okuýanyň bolyn, hergedek ölme täzatyň üstüne atjan. Gahrman arkadamyz özüni bilen dünýäni bilýär diýe. Ilki bilen adam özüni düşünse, bu onuň iňňän köp zada düşünýüdir diýip bellek geçýär. Ow dost. Gaty dogry aýdýaň. O kitaba menem zadylady. Ine menem nesip bolsa almyşymda gahrman arkadamyzyň şu kitabyny esaslanyp etmekçi. Sebäbi diýsen bu kitapda türkmen alawaýlarynyň almy taryhy maglumatlardan başga da rowayatlanyň köp sanysy getirilipdir. Umuman hormatly prezidentimiň ünsün nüşirýän hiç ýol uğru ýok. Şoň üçin biz izip arkadagymyzy göreli dünýäsi. Ine men özüm barada aýtsam, men alim bolasym gelýär. Özüm kompýuter teknologiýalary orundan öz başyma öýjükli telefon öndürýän kampaniýa çasym gelýär. Adam iki sany gaharp bolmaly. Ýagny türkmençe okasaňa gaga bolýar, ingilisçe okasaňam JJ bolýar da. Özüm bu telefon käbir telefondan kynçylyk döretýär, sebis saýlamallar. Ol dünýäň islerini kunjuguna da işlemeli. Ýöne men bu zatlaryň daşyndan garlawajym bilen ýarışlara da gatnaşýar. Men çapyk suwarlygymy unutmam. Ata-babalarymyz ýigide müň türlü hünärem azyr diýipdirler. Hani JJ kampaniýasynyň esaslanyrjysy çapyk subar JJ'm. Arzu edip bolan bolsaň, mektebe sary gönül. Ýigide 1000 günlük mektebe mazdyr. Naklyňa ýerine düşmedi. Meňe iň bolmanyna arzugum bar. A sen ne bolsa, şo da ýok. Salam okuwçylar. Bolýa oturaýyn. Hani biziň ak pamygymyz görünen okla. Yer bolýa. Okuwçylar, meni ünsüce diňleýän. Ertirden başlap biziň mektebimizde okuwçylaryň esasy okuw derslerinden daşary gyzyklanma bildirýän hünärlerinden berilýän okuw sapaklarynyň ýürütip bätleşip yglan edilýär. Elbetde bätleşikde ýeňijiň saýlamak üçin bolsa ökdelerden ökdeler seçilip alınýar. Ondan hem şu günden başlabam gowja taýýarlyk görüp başlamaly. Bolýa? Bari o 48.000 saat. Mundan artyga bolan ok. Şu günülgüm näçe öwrendimçe şonça da höwesim artdy. Doğrudanam. Gün bolmadyk bolsa ýaşaş näle bolardyk? Bilýän dost, sen hemişelken ýançyrany gözleýän. Hemişelken ýançyranym tükönüksiz ýagtylykdan alyp bolýar. Tükönüksiz ýagtylygam diňe gün. Gün? Owa. Biz hemişelken ýagçyrany diňe gün energiýasynyň üstü bilen tap bileriz. Güneşsiz günler näme? Gün batareyalarından peýdalanmaly. Doğrudanam.
Ýöne gün ýaly agyr bir edäýme dost. Onu gidip asmandan assaň adam ýok. Ay howulu. Akpaňça menem pikirlerimden memnun ok. Kuştoyna diýsem ýüregim ysýady. Sport bilen meşgul diýsem utanýany. Kitap oku diýsem kellem agyrýady. Meňe iň bolmany arzugum bar. Azen ne bolsa, şo da ýok. Menem onu her hili ýol bilen bir zatlary oňup durjak görüp gördüm. Bolana. Batyr, sen bu gahryň bilen hiç zat galanyp bilmersiň. Nişana dogratmak üçin ilki bilen rahatlyk, onda da tenin ruhun sağlasy gerekdir. Saklanyp bilemok. Görýän. Şoň üçin sen şöýrek alyp geldin. Onsoň gahardan ýaňa göçkünli ýagdaýa düşen adamyň yürek uruşunun yığılığı artýar. Kan batyşy ýokarlanýar. Wagtlyk gormonlar diýip adlandyrylýan adrenalin we noradrenalin gormonlarynyň derejesi ýokarlanýar. Ýöne men sen begenlerime biljek. Gahar iň gowy köşeşdirýän zat dem alyş hemem beden terbiýe maşklary. Diýmek sen bolmaly ýerinde. Bu da saňa. Edil ejemin kalaga süýji bolandyraýdymok. Ýöne onda da at takbany ýersiňizde. Wagty imzan, göwünü mutman eden hyzmatyňa döneýin. Bal bolupdyr, bal. Sen olmadyk bolsaň biz näme derdik diýsene. Şeýledämi körpü? Ertekdäki akpamykda. Bula ýene başlady. Goýa jymza nahar başyna o kitap, bu kitap urunmy. Ol geljekki jiji elektronik. Garlawadyň ganaty, çapyksy bar Gadyr Gurbanow. Tulamy ýollaşjy. Jiji ho. Hawa jiji, mümkin orda goluňy çekip beräýdiňiz. Han otursaňyz lan o, nahar buğda döndürdiňiz. Ýerim ergen bugünkü netijeler näetdi? Ay, düýünküde nä gowy? Ýene bir güne nä ýarys, sonra kimin kimligi belli orda. Şeýdinýim şeýt. Ýene beri. Kafe. Oh, Akpamygyň mollamy jaň etdi. hawa. Okuny barmandyra ol. Be, ýegilik bu kädi. Eýgilikdirle. Akpamyk bilen gürleşdim men. Hawa. Bugün barar okuny. Ýöne, şoýdyň bolşy meni biňjalyk edýär. Biňjal bolma. Her bir zadyň öz wagty bar. Fawret. Hemme zat gül ýaly bolar. Belki şeýle bolsunna. Hani? Aydın çağalar kimin näme hüwüsi bar? Howajeren?
İce bana git çıkam goput çalma öğretti. Men goput çalmağı diysen gowaryan. Tügöleme otur Hacer. Hawa yine kim? Hani Gurban Nurdi? Men kuş doyunu öğren gowaryan. Men 5 yaşımdan beri kuş doyunuyla meşgulanyan. Bular bolsa men gazanan bayraklarım. Tügöleme ine seridin çağılar. Gurban Nurdi'nin bayrakları berekella. Otur yaşak. Yine kim? Hawa Gülceren? Men zora vermeği gowaryan. Bana zora vermeği eneme öğretti. Şeyle mi? Tügöleme. Otur. Yine kim? Hawa Murat? Hani? Men dutar çalmağı gowaryan. Mena dutar çalmağı kakam öğretti. 20 saat yattan çalıp bilýän. 20 saat. Tügöleme. Berekella çağılar. Akpamık? Hawa? Sen höwes edýän zatın yok mu? Ziýany ýok Akpamyk. Senin höwes edýän zatyň bardyr. Ýöne ukyp her kimde bir wada çylýar. Esas zat sen gynanma. Hemme zat gülýär bolar. Hawa. Yollos turgun. Sen ähli işi bilelikde dädim diýen. Netijen gowy bolmagyny isleseň, ähli zady täzeden başga. Ýöne bolýan hereketliň ýygyderligine mitirme.
Hem işleýäňiz kol? Ha? Wi, towa. Göreňokmy iş etýäs? Bağışsa men beýdijek bolmadym. Yok, sen kelläň oýlap tapasyň gelýän bakyçyraň alypdyr. Gözüňi giňden açyp, daşda göröňe seret. Men ýa düşünem ogay. Näme, tanamadyňmy? Ana gelinmi? Bu tagyt senki. Men sen öz geliniň ahyr diýenne ýigit öňünde duranyň öz gelini diýeni tanap, begenjenden guş bolup uçaýjak bolýar. Ýigit aň-taň bolup oň ýüzüne için seredýär-de hayran galyp duruberýär. Ýigit bir salymdan öňünde duranyň öz gelini diýeni tanap, begenjenden guş bolup uçaýjak bolýar. Mene hemmäňiziň işiňizde edip ýadydım. Siziň hemmäňiz menden kiçik bolaýmal kiniňiz. Janjyň, onda sen dağ ýaly diýen turan dogondan bolmady. Ine şular ýaly takoly kawa turan jigiren bolardy. Hemme kiçilerim ahyr bir gün ulalýar. Ine barmak boýly. Oglanjyk bara ertekdäki. Ay jigim, inni ur goýaýda. Yatar garny ertekiňi. Yatalyň oglanlar. Yatan, jigiňize mi işlesin? kalıbıdır. Alıçılık sulgotu bizim ruhumuza singendir. Sen men akıl gıydım, sen men yüreğim, sana bağlı men umutlarım bozali. Sen men arzularım,
Sen men dilegim. Doğdun durmuşumda güneş misali. Men görmesem, meni gören göz görür. Pınhan arzularımı gülledenini. Men bolmarım, ken dağıtlar öz görür. Bilersin içimi, ümledenimi. Menimle bilim özümne men söýelmemi. Sen başlan dokmaňy, men hükmen tamamlar. Akpamyk, akpamyk. Salam molim. Akpamykça salam. Mektepde gara vermedin oli, habar toyunu qaydaydım. Hanım Afiret, sen ağladın mı? Sen bu yerde ne işleyen? Molim, men mektebe gidesim bilen ok. Men halda okasym belli. Akpamykcan. Meni puto dinle. Sen mektebe gatnap, orta mektebi tamamlamaly. Ödüm oňat bahalar bilen. Ýogsa senden ökdi halçy çykmaz. Men molim, Hani? Men dinle. Eger sen matematikan bilmesen, çetimler tanap bilmersin. Himiýany bilmesen boli, boýaglar tanap bilmersin. Biologiýany öwrenmesen sen otlar tanamarsyň. Suuru sapagy taňa çyzgylary çyzmak üçin gerek. Düşündiňmi? molim men aýdym sapagyny halaýar. Aýdym sapagam saňa juda zerur. Men saňa bugün üýtgeşik bir teklip bilen etdim. Indi sen mektepden galma. Bizim mektebimizde şu günden şeýlek haly gurnaw bolar. Sen özüň ýaly gyjagallary öz bilýänligiňi öwredürsiň. Molumyňdan bolsa bilmeýänligiňi öwrenirsiň. Molim bizinki jijek haly dokulan guralymyzdan bolarmy? Elbetde bolar. Molim men ana mektebe gideyim. Akpamykcan, bugüne sen mektep wagtyny geçirdin. Ertir irlenjik iýjak alman nizamy bar. Tassan ondan ekenim. Öňümüzdäki bayramçylyk münasibetli ýaş dokmaçylaryň bäsleşigi geçirler. Belki senem gatnaşarsyň. Sen kelläň oýlap tapasyň gelýän bakyçyraň alypdyr. Gözüňi giňden açyp, daşda görüňe seret. Gözüň giňre açdy töwrüňe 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 seret. Tapdym. Tapdym dost. Mehri. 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 Salam. Gowmy, neme? Ine gül. Yok. Mehri, şu gül men sen söýýän. Güdür. Akpamykjanyň mollimy jaň etdi. Hawa? Akpamykjanyň ökdi halçy bolmak höwesi barmyş. Bir tarapdan garaşylmadyk ýaly. Hawa. Beýlik tarapdan hem garaşylýan ýagdaý. Akpamykçan ökdi halçy enesiniň ýolunu ýöreçek bolýan eken. Hawa enesi. Ejem bolan bolsa iki bolup bilmezdi, begenerdi. Enesi pahyryň öldürüldi da Akpamykjany. Hawa.
Meneyem ejim bilen näme-de kamallygyny maslahatlaşdym. Ayda Hatice näme dokajak? Guşweli gidijik halça dokajak. Hatice, sen maňa da hally kamaga öğredersiňmi? Howa, biz gurnowa bilejek atnaýar. Gördüňmi Gülnä? Üstünlüğün hatyrasyna edilen hereketler yerlikli bolsa, şeýle bolýa. Howa tälimçi. Aslında dünýäde her bir zehirli adamy ýetişdirmek üçin 80 sany adamyň ýardymy gerek diýerler. Ýoksam näme? Birinji sınıftan başlap okudan molimliň sanyny çykarsaň şoňa bar berer. Polat, otda taplanýar. Asıl siz dil biriktirdiňmi? Üstünlüğün hatyrasyna. Men seni sağ bolsun aýtjama bilemek dogusy. Sağ bolun tälimçi. Sen üstünlüğün. Biziň sağ bolsunymyz. Sağ bolun tälimçi. Dost, sen diýen hemişe çıraňama tapaýdy goý diýen. Düşünmedim. Düşünmesen ini. İyi vay. Kowu mehriban ine talar, edi okuwçylar. Ine bugün biziň ıglanydan hünärler boýunça bäýatleşigimiziň jemi jemlenilýär. Bäýatleşige juda ajaýyp işler hödürlenildi. Kän sunwatlar görkezildi. Ýöne bäýatleşigiň ýeňijisini sunwata öwrülen hünär kesgitledi. Dünýäde hiç bir halkyň kam ýeňdemeýän. Bu Türkmen sunwaty ýöne bir sunwat däldi, duronja bir gudrat. Gahrman arkadagymyz hala arşyň nipisligi diýip at berýär. Türkmen dinanynyň nädik kalbyndan dören. Ömrü asyrlara bara bu nipis senet, nädiklik bilen bakylygyň saadlaşygydyr. Hut şoň üçinem bu sunwaty nesiller hut öz ýüreğiniň sesini ýyrlap kabul edýär.
Men şu günkü yarışyň ýeňejisin nedi? Hut şu wakalara şaýat boldum. Sebäbi onu sunugotodo, ýeňşedi, beýlekilen pikir ýardamy däldi. Hut öz ýüregiňiň ses alyp geldi. Sebäbi ol ähli zada edber. Biziň güllemimiziň ak pamygy. Men akpamyň ýenjegini Awulum bilýärdim. doğraydı. Kaçça bilýärdim. Ine ertekimizem tamam boldy. Entek akpamyň durmuş ýoly dowam etdi. Bu barada bolsa, inni kerteklerimizde gurrun merer. Olaryň hemmesi öz maksat muradyna ýetip toý tutdylar. Şo toýdan size de bir ýaglyja oma çalyp gelýärdim bolin. Öňümden pelen çykdy da oma çany alaydy.